Perzentsize aýtma çagaň mährini. Ýetimiň öňünde balaňy öpme. Baýlygyň lezzetin barla gürrüň ber, ýoksul bendäň ýarasyna duz sepme. Men size durmuşda iň howpsuz duşman. Men juda howply dost, öňünden aýdýan. Bir gün başyňyza ölüm geläýse, deregiňize ölüp giderin öýdýän. Ýüzüme gülünýär wakyr-da wakyr. Arkamdan ýöreýär başga bir pikir. Ýeňsäňdäkilerem gör diýip Allam 200 bermändir. Şoňa-da şükür. Gyssanma. Saňa-da beýiklik ýeter. Ýeterem, saklamak ýetmekden beter. Beýgelseň.